Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündölügi gepleşigini men Merdan Tarif dowam etdirýärin. Türkmenistanda işsizlik sebäpli has köp raýatlaryň gazanç üçin daşary ýurtlara gidip başlandygy, şeýlede türkmen häkimetleriniň zähmet migrantlaryny ýzyna dolamak ugrundaky tagallalaryny güýçlendirendigi barada maglumatlar gelip gowuşýar. Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar soňky döwür ýurtda iş saatlarynyň köpçülikli ýagdaýda kemildilmegi netijesinde eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän raýatlaryň hasda köpelendigini aýdarlar. Goloyda dinç alış pasobiýalaryny hem tölemän işden boşatdylar. Ýokary bilimlidigimi, ençem edaradyr firmalaryň gapysyny kakandygymyna garamazdan başga bir iş tapyp bilmedim. Harytar gitdigiçe gymmatlaýar, durmuş kynlaşýar. Meniň özüm soňky pulumy jemläp, gazanç üçin daşary ýurda gitmeli boldum, diýip atandyrylmasydygyny soran türkmenistanlylaryň biri gurrun berdi. Sol bir wagtda türkmen häkimetleriniň ýaşaýjylary türkmen zähmet migrantlarynyň esasy ýykyn edýän ýurda bolan Türkiýa hiç ýeri düşündürüş bermezden göýbermän başlamagy netijesinde türkmenler gazanç gözleginde beýleki goňşy döwletlere, sol sanda Kazakstana, Özbekistana we Azerbaýjana geçip başladylar. Ýatlatsak ýakynda Azatlyk Radiosynyň gowşun bir videoda Türkiýa uçmaly onurça Türkmenistanlynyň ýurtdan göýberilmändigini, munyň hem gahar gazap döredendigini siňnasa bolýar. Kimi goňşy ýurtlara geçenden soň Türkiýa aşýar, kimi bolsa sol baran ýurtlarynda işlemäge galýar, diýip häzir Kazakstanda zähmet çekýän türkmen migrantlarynyň biri aýdýar. Bu ağırlykda türkmen häkimetleriniň daşary ýurtdaky türkmenleri, diň bir zähmet migrantlaryny däl, eýse talipleri hem ýzyny Türkmenistana mejburi ýagdaýda dolamak ugrundaky tagallalaryny güýçlendirendigine çalym edýär. Azatlyk Radiosu ozolda türkmen hopsuzlyk gulluklarının daşary ýurtlardaky türkmen zinanlarynyň maskala agzalaryna basyş edip, olaryň ýurda dolanmaklaryny talap edýändikleri barada ençeme tapgyr maglumatlar beripdi. Resmi taýdan tasdikladyp bolmasa-da, şonda bu çärleriň Türkmenistanyň aýal gyzlaryň daşary ýurtlarda ten sewdasy bilen meşgulanýandygy baradaky maglumatlar bilen bagladygy aýdylypdy. Emma häzir daşary ýurtda bolýanlaryň sultanda talipleriň hem garyndaşlary hopsuzlyk gulluklarına çağırılıp basyş edilýändigi barada maglumatlar gowuşýar. Ýakynda yerli polisiýa idarasyna çağırıp Russiýada okuyan oglun jigimiň ýzyna dolanmagyny talap etdiler. Ol hamana watanyň öňündäki borjuny berja etmelimiş. Garaz egerde ýzyna dolanyp gulluga gitmese, onuň dezertir hukmynda suç jogapkärçiligine çekiljekdigini aýtdylar, diýip marly ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Sol bir wagtda eýam gulluk borjuny bitirip daşary ýurda okumaga gitmekçi bolýan türkmenlerden hem daşary ýurtda işlemäge däldi, diňe okuwa gidýändigi barada hem dilhatynyň alynýandygy aýdylýar. Dilhatyny ýazdyryp okuw ýyly tamamlanan destine, ýagny 9 aýdan soň ýurda gelmelidigime aýdarlar. Bärde köp türkmenler her edip hisip edip ýzyna dolanmajak bolýarlar. Käbirleri okuyandygy barada galp resmi namalary hem oňurdýarlar. Olaryň ýagdaýyny hem düşünmeli. Ýzyna dolanyny bilende aljak galasy ýok olaryň, diýip häzir Kazakstanda bilim alýan türkmen talipleriniň biri aýdýar. Bu ağırlykda käbir döwlet işgärlerinden hem olaryň daşary ýurtlara gitmejekdikleri barada dilhatlary alınıp başlandy. Bu ýagdaýlaryň fonunda türkmen häkimetleriniň raýatlaryň daşary ýurtlara gidip ol ýerde galmaga mümkinçilik berýän biometrik pasportlaryň möhletini hem bir ýyla çelini kemeltmek planlarynyň bardygy aýdylýar. Azatlyk Radiosynyň özüniň migrasiýa gullugundaky çeşmesine talgylanyp odolda habar berişi ýaly. Bu daşary ýurtdaky türkmen migrantlarynyň sanyny kemeltmäge gönükdirilen bir ädimdir. Bellep geçsek Türkmenistanyň migrasiýa gullugy ýokarda beýan edilenleriň hiç biri boýunça resmi ýagdaýda nähilde bir kommentariýa bermekden ýüze wurdy. Bu barada döwlet mediasynda hem dymylýar. Galy bertede häkimetleriň türkmenleriň eklenç gözleginde daşary ýurda çykmagynyň esasy sebäpleriniň biridigi aýdylýan işsizligiň derejesi barada häzirki güne çelini dymyp gelýärler. Ýöne Azatlyk Radiosynyň türkmen hökümetindäki çeşmeleri geçen ýyl bu görkezijiniň 60% deňdigini mälim edipdiler. Bellimeli ýeri. Bu maglumatdan bäri ýurtda dowam edýän ykdysady krizisiň çäklerinde türli pudoklarda müňlerçe iş orunlary kemeldildi. Azatlyk Radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Türkmenistanyň dolarlaryň gara bazardaky bahasy ýene-de ýokarlandy. Türkmenistanyň dürli künjeklerini, hususan vilayetlaryň gara bazarlaryna dolalaryň bahasy ýene-de gymmatlady. Bugünkü günne Aşgabatyň valyuta dellalary 1 dolary 14 manatdan satyn alyp 14 manat 40 tengeden ýa-da 14 manat 60 tengeden satýarlar. Vilayetlerde 8-nji aprelde 1 dolar 15 manatdan satylyp 15 manat 20 tengeden satyn alyndy. Dün 9-njy aprelde Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň ýurdun içinden maglumat bermeklerine göre Türkmenistanyň dolalaryň manada bolan näresmi gatnaşygy ýene-de ütgäp onuň narhy galdy. Paýtagat Aşgabatda we ýurdun vilayetlerine peýda bolýan täzirlikleri ýakynan ýerleýän finçi Ama Murat Bugayew dolalaryň gara bazardaky bahasynyň galanlygyny tasdiklady. Edil şuun kun Türkmenistan'ın dolar sowdasy edilýän gara bazarlarda dolary 14 manatdan bazar dellalary satyn alýarlar. Hem de şol aran dolarlaryny gelýän müşterileri 14 manat 40 tengeden 14 manat 60 tengeden satýarlar. Ýöne şeýlede bir ýagdaý bar, vilayetlerde bu gorkozy paýtagtdakydan birneme üç köşüp vilayetlerde dolarlaryň geçen bazar güni düýnäli 15 manatdan satyn alýan, hatda 15 manat 20 tengeden satyn alan adamlaryň borullygy hakynda şu ýerli ýaşaýjylar gurrun berýärler. Di Bugayew habar berdi. Türkmenistanyň valyutanyň resmi bolmadyk narhy 2,5 ýyldan gowrak wagt bäri ýygyderli gymmatlap gelýär. Mundan öňki fevral aýynyň ilkinji 10 günlüğiniň aýagynda dolalaryň bahasy 13 manada ýetipdi. Tinçi Bugayew adamlaryň gyzdygy düşen halatyny Aşgabatda dolary has gymmat bahadan, ýagny 15 manatdan satyn almaly bolýanlygyny hem belledi. Gara bazardaky gymmatçylyga garamazdan ýurdun merkezi banky dolalaryň manada bolan resmi gatnaşygyny 3 manat 50 tengede saklap gelýär. Ýyla resmi kursdan tas 4,5 esse gymmat dolar bilen iş alýar. Dün 9-njy aprelde Kronika Türkmenistan neşri hem dolalaryň gymmatlamagy barada habar berdi. Onu 7-nji aprel günü Aşgabatyň gara bazarlaryna dolalaryň bahasynyň 15 manat 60 tenge çykyp rekord derece baryp ýetenligi ma'lum edilýär. Neşriň maglumatyna dolalaryň bahasynyň paýtagtda şondan soň ýene-de aşaklanlygy agdalýar. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakynan ýerleýän halkara synçylar ýurdun häzirki günne garaşsyzlygyny alany bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýarlar. Mart aýynyň başynda Azatlygyň Türkmen hökümetine ýakyn ynamdar çeşmesi Türkmenistanyň Halkara Valyuta Fondunyň kredit soraýanlygyny habar beripdi. Çeşmeniň sözlerine göre halkara pul gaznasy Türkmenistana kredit bermek üçin ýurtda käbir reformalaryň durmuşa geçirilmegini soraýar. Çeşmeniň aýtmagyna göre halkara maliýe edarasy beýleki çäreleri bilen bir hatarda Türkmenistany dolalaryň manada bolan gatnaşygyny resmi derejede täzeden kesgitlemegi we manadyň hümmetsizlendirilmegini şert goşýar. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu eferde tüdülen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Mara welaýatynyň Murgap ýoly etraplarynyň daýhallary şu ýylky paýta ekşini berjaý edip bilmeýändiklerini aýdýarlar. Gyşyň gurak gelmegi, gar ýagmalygy sebäpli Murgap deriýatynyň göz başyndan gelýän suwuň derejesiniň peselendigi aýdylýar. Munyň netijesinde Mara welaýaty esasan hem ýoly etrap üçin ähtiýaçlyk suw saklayan Faryýa suw howdanynda ähtiýaçlyk suw saklanman. Häzirki wagtda suwy Murgap deriýasy bilen Mara welaýatynyň beýleki etraplaryna garşy güni akdyrylýan da barada maglumat aýdylýar. Ýerlere ýuwuş suw hem dowly berilmedi. Ýöne ýerler türlüp tekillenip ekşe taýýar edildi. Paýta ekşiniň başlanmagy bilen käbir daýgallaryň paýtada ekildi. Emma daýgan birleşikleriniň ýol başçylary henit paýtada ekilmedik daýgallara paýtasyny ekdirmediligi maslahat berýändiklerini, öz adynyň efirde tutulmadygyny toran ýolatyň etrapynyň daýgan birleşikleriniň biriniň bir kärendejede aýdýar. Onuň aýtmagyna görä bar bolunca tumara tarap akdyrylýar. Faryýada suw howdanynda ähtiýaçlyk suwlar bu ýyl ýygnanmandyr. Eýämolda howdanyň suw petelipdir. Tomuz howdanda suwun asyl bolmadygyna garaşylýar. Şol sebäpli tehnika hyzmatlaryň, tohumyň tölegleri hem daýhalaryň boýuna düşmedýäli gowsy paýtagyda ekmekden saklanaýyn. Bar bir paýta göwrenden soňra onu tomuz suwa ýakarýaly suw bolmaz. Bar
Bardy geldi bir gedek dağı suw ýetaýan halatynda hem ondan hasyl alyp bolmaz. Paxtany ağzyndan 4 gedek suw barmaly. Emma bu ýyl ýöletin etrafyna ýeterlik derejede suw ýetmeje görünip dur diýip daýhan birleşikleriniň başlyklary daýhalara duýduruş beripdirler. Edil şugun kugun suw ýetmejeli täwäpli buğdaýlar hem suwsuz bir garşy bolup oterler. Geregiçe ýagyn hem ýagmady. Buğdaýdan hem hasyla garaşam zok diýip daýhalar aýdýarlar. Suw bolan ýyly hem geçen ýyl 3 hektar yerimden 1 kilogram hem buğdaý tapşyryp bilmedim diýip daýhalaryň birisi aýdýar. Kärende yerim ene ýagyn aýagy ucunda. Maňa barýança suwçuda azalýar. Geregiçe suwaryp bolmasa, dökün berilmese, hasyl hem bolmaýar diýip daýhan birleşikleriniň başlyklarynyň suw nobatlaryna gödäwçilik etmän. Berilmeli döküni hem wagtynda daýhana bermän, öz kärende yerleri bilen başagy bolýandyklaryny hem kärende sözüne goşýar. Yerine suw almak üçin nowat ýok. Basfasta herkim basyny çaramaly. Suw üstünde daýhalaryň arasynda uruş döwüşen bolýar. Şol uruş döwüşe baryp ýetenimden hasylsyz galanmy oňa gördüm diýip geçen ýyl 3 hektar ýerinden giýirdeje galandan ol aýdýar. Bu ýyl kärende ýerime paxta ekmeldim. Indem paxtany ekmedlik maslahat berilýär. Güzeranmyz bolsa şol kärende ýerime garap dur diýip ol häzirki unuççylanda çörekde galan gullarnyň hem bolýandygyny. Emma daýhan atsalýarmy, ýalaň atsalýarmy? O zatlar üçin hiç bir ýol başynyň basy ağramayandan olaydyar. Suw ýetmejeligining diňe bir ýöletin etrafynda däl. Hindugus suw howdanyň suw alýan murgap etrafynda hem eýämniň suw ýetmejeligining ýetip ýylýandygyny murgaply ýaşaýjylardan hem eşitmek bolýar. Buğdaýlary suwarmaga suw bolmady. Paxtalaryň bu ýyl näme boljakdygy belli däl. Murgap derýasynyň suwy pes. Daýhalar öz güderarlarynyň nähile ýagdaýa geljekdiklerini şugullardan alady diýerler diýip murgap etrafynyň gatyap daýhan birleşiginiň kärendejide aýdýar. Geçen ýyl suw ýetmejiligi duýulman hasyl gowy boldy diýilen hem geçen ýylyň oktýabr aýlarynda başlanan un, iýim ýetmejiligi şugun kun hem dowam edýär. Ýagdaý beterleşmese gowulaşmaýar diýip daýhalar nygtýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gipleyer Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda gulokluk dakynyň piyadalary jerime salynýar. Aşgabatyň polisiýasy köçä gulokluk dakynyp çykan adamlara jerime salyp başlady diýip Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri öýleri bilen habarlaşan paýtagtyň ýaşaýjylaryna salgylanyp 9 aprelde habar berdi. Gulogunu özbaşdyk ses dinlenýän enjamy dakynyp köçä çykan adamlar ýoldan gelýän awtobuslygyň sesini eşitmäni helakçylyga sebäp bolmagy mümkin diýen düşünje bilen polisiýa urluklarynyň şeýle çäreleri baş goşýanlygyny neşir ýerli ýaşaýjylara salgylanyp agzap geçýär. Tahyň ýurdun içindäki çeşmelerine salgylanyp beren maglumatyny hamana köçe ýol hereketini ýüze çykýan helakçylikli hadiseleri azaltmak üçin polisiýanyň işgärleriniň özlerini guloklukly piyadalara jerime salynmagynyň tawsyrlaryny ony aýdýanlyklary ma'lum edilýär. Türkmenistanda soňky wagtlarda giýirdilýän täsin gadagançylyklaryň gerimi giňeýär. Ýatdyp geçsek fevral aýynyň aýagyna Azatlygyň Türkmenistanyň çeşmeleri gara we goýu renkli awtobuslar boýunça çäklendirmeleriň dowam edýänini habar beripdi. Eň soňky peýda bolan maglumatlarda Türkmenistanyň aýal gyzlaryň suwa düşülýän geyimlerini has takygy, bikini kupalniklary we şortlary ýurdun çäklerine getirmek gadagan edildi. Şeýle-de Türkmenistanyň döwlet idaralaryna işleýän aýal gyzlary dyrnaklaryny we kirpiklerini ösdürmegine, saçlaryny has açyk reňke boýamagyna girdilen gadagançylykdan soň gümrükden açyk renkli saç boýaglarynyň şeýle-de kirpikleri we dyrnaklary ösdürmek üçin niýetlenen terişdeleriň geçirilmeýänligi barada maglumatlar peýda boldy. Galbertede bu soňky gadagançylyklar bilen birlikde türkmen häkimiýetleri soňky ýyllaryň dowamyna gyzlaryň egin eşigi babatyna ençeme tapgyr näresmi talaplary giýirdipdiler. Mysal üçin 2013-nji ýyldan başlap dürli köpçüliklöýün çärelerine gatnaşýan gyz talyplarynyň gyrmyzy renkli köýnek bilen birlikde ýaglyk takmak tapşyrylýar. Ýatdyp geçdik ýurdun ozalky prezidenti Sapar Murat Niýazowyň döwründe de şuňa meňdeş gadagançylyklar giýirdilip, meselem adamlaryň altyn diş takmaklary, erkek adamlaryň saqqal goý bermekleri ýa-da saç uzatmaklary çäklendirilýärdi. Gulokluk dakynyp köçä çykan adamlara salynýan habar berilýän jerimäniň muktary barada maglumat el ýeterli däl.
Agdalyan täze gadagançylyklar barada şol sanly mundan odalky girdilen beýleki çäklendirmeler barada ilat köpçüligine ýurdun köpçüliklöýün maglumat terişdelerini habar berilmeýär. Awtolog helakçylygyna sebäp bolmaklarynyň ahmaldygy öňe sürilýän guloklukly adamlaryň şu wagda çenli ýol açan köçe ýol hadisalary barada statistik maglumatlar hem halk köpçüligine eli ýeterli däl. Adatlyk radiosynyň adathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar gündeli gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Aşgabatda bir wagtlar alyjylaryň arasynda uly meşhurlygy eýe bolan mundan 1,5 ýyl ozal hem ýapylan Ýympas Sowda merkeziniň daşyna haýat aýlanyp, häzir hem onuň ýer ýeksan edilmegine garaşylýandygy aýdylýar. Bu barada Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri öz çeşmelerini talgylanyp maglumat berýär. Ýeri gelende bellesek Türk işgörleriniň eýetçiliginde bolan Ýympas Sowda merkeziniň we oňa ýanyşyk duran Ýympas täzirçilik merkeziniň 2016-njy ýylyň aýagynda ýapylmagynyň sebäpleri häzirki güne çelini mälim edilmedi. Ýöne bu wakadan öň Ýympas Sowda merkeziniň durly basyşlary tezewar edilýändigi barada maglumatlar peýda bolup başlapdy. Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, şonda türkmen häkimetleri Ýympas Sowda merkeziniň we täzirçilik merkeziniň türkili resmiýetlerini türk dini ruhanasy Fethullah Gülüniň hereketi bilen iltisigi bolmakda aýplady. Emma bu aýplamalar türkmen häkimetleri tarapyndan hiç haçan resmi derejede yglan edilmedi. Sol bir wagtyň özünde de türk işgörleriniň eýetçiligindäki Ýympas Sowda merkezine edilen basyşlar we onuň ýapylmagy Türkiýede iýul aýynda basy barmadyk döwlet agdyrlyşygy finansiýandan soňra türk ruhanasy Fethullah Gülen bilen iltisikli idaralaryň beýleki ýurtlarda bolşýaly Türkmenistanda hem ýapylmagynyň ýa-da gawat geldi. Bu ağırlıkta Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri Ýympasa ýanyşyk duran Senaga Täzirçilik bankynyň binasynyň hem geçen aý ýumrulmagyna ünsüt çekip, resmiýetleriň ozalky Sowda merkeziniň paýtagtyň arxitektura kesbine kybap gelmeýändigini, çaklan bolmaklarynyň mümkindigini belleýär. 1999-njy ýylda açylan Ýympas Sowda merkezi 20.000 kvadrat metr ýapyk meýdanda ýerleşýärdi. 2007-nji ýylda ulanışy berilen Ýympas täzirçilik merkezi 18.000 kvadrat metr meýdany eýelep, onda jemi 64 tane daşary ýurt we ýerli şereketleriň idaralary ýerleşýärdi. Galy berse de geçen ýylyň fevralynda paýtagtdaky ýene bir gelim gidimli Sowda merkezi A-market ýapylyp, onuň öňkü eýesi Döwlet Ataýew 25 ýyl türme tutuglygyna hökm edilipdi. Mundan başga Aşgabatda Merdim we Alpet ýaly meşhur restoranlaryň eýesi Resul Atageldiýewe de 25 ýyl türme tutuglygy berilipdi. Bu telekeçeleriň Fethullah Gülüniň hereketi bilen iltisiklidigi aýdylýan bilim idaralary bilen gatnaşyklary bardy. Sözümüzün ahyrynda bellesek soňky bir näçe ýylyň dowamynda Aşgabatda we onuň eteklerinde paýtagty abadanlaşdyrmak şygary astynda müňlerçe ýaşaýyş jaýy ýer ýygtan edilip, olaryň eýeleriniň aglabasyna hem degişli kompensasiýa berilmändi. Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Adatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Adatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligini men Aral Perweş dowam etdirýär. Orsiýetyň öňkü çalasynyň zäherlenen gyzy Julia Skripal Angliýanyň Salisbury şäheriniň keselhanasyndan boşadyldy. Julia Salisbury'niň etrap keselhanasyndan çykarly diýip 10 aprelde keselhananyň medisina direktori Christine Blanchard bir beýanatda aýdyp, onuň kakasynyň da gawy ilerleýiş edendigini bildirdi.
Bilen şart soňra hem bu bejerginiň soňy däl, ýöne uly öňe gidişligiň alamaty diýip sözüniň üstüne goşdy. BBC ondan ozal 33 ýaşly Julianyň 9 aprelde keselhanadan boşadylyp bir hawpsyz ýere äkidilendigini habar beripdi. Orsiýetiň London näkilçihanasy bir tweetde saglygynyň dekelmegi münasibetli Julia Skripala gutlak aýdyp, inni bize ona näme edilse de öz erkin meýline edilýändi hakda kıssagly subutnama gerek dedi. Julia Skripal bilen onun 66 ýaşly kakasy Sergey Skripal 4 martda günörte Angliýanyň Salisbury şäherine bir oturguşda bihuş ýagdaýda tapyldylar. Soňra olaryň nerv toksini bilen zäherlenendigi anyklandy. 5 aprelde polisiýa Julia Skripala salgylanyp çykaran beýannamasyna onun saglygynyň gün-günden gawlaşýandygyny we sagalýança birahat edilmeligini haýyş edendigini bildirdi. 10 aprelde Blanchard Julia media tarapyndan birahat edilmeligini soradı. Men onun bu haýyşyny gaýtalamak isleýärdim dedi. Ol Sergey Skripal'ın da inni agyr ýagdaýda däldigini we gawy eleleýiş edendigini aýtdy. Blanchard ol Julia ýaly çalt aýak üstüne galmasa da biz olla keselhanany basym terk edip biler diýip umyt edýäris dedi. Ýagdaýyň serasaplylygy talep edýändigi we Moskwa bilen Gulmataryň ozallan hem tartgynsyz bolmadyk gatnaşyklaryna düýpli ziýan ýetirendigi sebäpli Britaniýa hökümeti Julia Skripal'yň niredigini giýilin saklar diýip çaklanýar. Britaniýa Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin'in hökümetini Skripallary Sowet Soýuzyna öndürilen we Novichok diýip atandyrylýan harby derejedäki kimiki madde bilen öldürmäge sinanşanlykda aýplaýar. Orsiýet täherlenme işine eliniň bardygyny inkar etse de Gulmataryň 20-den adak ýarany Orsiýetiň 150-den gawrak diplomatyny öz ýurtlaryndan gawdylar. Moskwa hem bir näçe gün soňra muňa şol sanaky diplomatlary çykarmak bilen jogap berdi. Öz evitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.